Türkmenistanda erkekler, ayarlar we çağalar mejburi zähmete we jynsyk açykçylyga tizibar edilýärler diýip Amerikanyň Döwlet Departamentiniň şuýluk çap eden adam gaçakçylygy boýunça hasabatynda aýdylýar. Döwlet Departamentiniň pensiýany bugüni ýaýradan hasabatynda bu ugrdan Türkmenistanyň derejesi iň aşaky 3-nji derejedäki toporda galdyryldy. Hasabatda nıtılşyal muňa esasan ýurtdaky paxta ýygymy döwri we sentýabrda Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň dowamında ulanylan mejburi zähmet sebäp bolýar. 3-nji derejedäki topara Amerikanyň adam gaçakçylygynyň pidalarynyň goruglylygyny göz öňünde tutýan kanunlarynyň iň pes normalaryny hem berjay etmeýän döwletler girizilýär. Şu ýyl 22 ýurtdan ibaret bu topara Türkmenistan bilen birlikde Demirazy Koreýa, Russiýa, Belarus, Iran dagy hem girizildi. Häkimetler döwlet tarapyndan kesitlenen paxta planyny dolmagy üçin esirleri büdjet pudugynyň işärlerini, sultanda mugallimleri, lukmanlary we beýlikleri işden gowmak, iş saatlaryny azaltmak, olaryň aýlygyndan tutmak ýaly çäreleri bilen gorkuzyp paxta meýdanlaryna çekýärler. Häkimetler egerde daýhanlar döwlet tarapyndan kesitlenen paxta planyny dolup bilmeseler, onda olaryň kärinde ýerleriniň elinden alynjakdygy bilen haýwadatýarlar diýip hasabatda bellenilýär. Hasabatda 2017-nji ýylda häkimetleriň bir näçe ýylyň dowamında ilkinji gezek çağalary hem paxta meýdanlaryna çekendigi barada maglumatlar gowuşdy diýip nykdalýar. Hasabatda paxta meýdanlaryndaky mejburi zähmet barada maglumat toplamaga ýardam beren we 2016-njy ýylda tutuk edilip 3 ýyl türme tutuglygyna hökm edilen Gaspar Matalaýewiň ykbalyna hem üns çekilýär. Mundan başga da häkimetler aga çekişlik ýaly jemgyýetçilik çärelerini mejburi ýagdaýda mugallimler, lukmanlary we beýlik döwlet işgärlerini gatnaşdyrýarlar. Selede mugallimler, talipler we beýlik pudoň işgärleri Aşgabatda geçen ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna mejburi gatnaşdyryldy diýip hasabatda bellenilýär. Hasabatdaky maglumaty görä daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň migrantlar tekstil, ekrançylyk, guruluşyk we beýlik pudoklarda mejburi zähmete tizibar edilýärler. Ýurdun daşynda türkmen aýal gyzlary da jynsyk açakçylyga zor bilen iteklenýärler. Döwlet Departamentiniň hasabatynda Türkmenistanyň özünde de mejburi zähmetiň mesele bolup galýandygy, adamlaryň itaatan hem guruluşyk işleri ýaly çärelere mejburi çekilip bilinýändikleri bellenilýär. Maglumatda nykdalşyal hasabat döwründe Türkmen hökümeti adam gaçakçylygynyň pidalaryny goramak we olary himayet bermek boýunça çäkli derejede tagalla görkezipdir. Türkmenistan gaçakçylygyň ähli pidalaryna talaba laýyk çäre görmän, ol bu ugru boýunça isleýän halkara we hökümeti degişde bolmady gurumlary hem maliýeleşdirmeýär. 2017-nji ýylda türkmen häkimetleri adam gaçakçylygy boýunça wakalaryň 3-si boýunça derine geçirip, munyň bilen baglylykda bir adamy jogapkärçilige çekipdirler. Şol bir wagtda türkmen hökümeti adam gaçakçylygy boýunça haýsydyr bir hökümet resmiýetiniň dergenlendigi ýa-da jogapkärçiligi çekilendigi barada hiç hili maglumat bermeýär. Galy berse-de bilmeli möhüm zat. Amerikanyň Döwlet Departamentiniň adam gaçakçylygy boýunça iň pes 3-nji derejedäki toporuny girýän ýurtlaryň garşysyna sanksiýalaryň girdilip bilinýänligidir. Ýatlatsak geçen ay Amerika Türkmenistanda öndürilen paxta we bu ýurdun paxtasyndan taýýarlanan önümleriň ähli görnüşiniň ýurda import edilmegine gadagançylyk girdipdi. Sözümüziň ahyrynda bellesek, Azatlyk Radiosy hem Türkmenistanlylaryň paxta meýdanlarynda şeýle-de durly, şol sanda binalaryň açylış tabarlary, prezidentiň doglan uny ýaly çärelere mejburi gatnaşdyrylýandygy barada dowamly maglumatlary berip gelýär.